Bismillahirrahmanirrahim. Ki Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aydiye "Et-tabi'u muallakun bi qaimeti arşillah." Hudaý Taala'nın arşynyň fütüllerini bir däne mohr asygyllypdyr. Arşyň fütülleriniň aşagyna bir däne mohr asygyly. فإذا انتهكت الحرمة اجتري على الرب بعث الله التابع فيتبع على قلبه فلا يعقل بعد ذلك شيئا. رواه ابن أبي الدنيا. Her haçan dünyanın yüzünde, her haçan yerin yüzünde bir üýüşmelekde bir adam Hudaýy jur'at edip bir kepler aýtdy, Allah'ın hurmatyny, Allah'ın dininin hurmatını saklamany ağzına geleni göberip dursa, paçawlap dursa, Hudaý Taala şu mohru iyi verecek, şol adamın ağzına belki yüreğine mohr vuruljak, şondan beýle şol adamın yüreği kulp vurulmaly, hiç nas ağzına yüreğine sığmaly, hiç nasy düşünmer ýalagyp goýjak dipdir da din urunna. Bir näçe adamlar görýändirsiň. Bagat can yakıp aýdýançy din urunny. Bagat ölümden soňra boljak ýagdaýlar aýdýan, asıl peýdasy ýok. Bagadyr aýdýan, ey beýdip ýürme, Hudaýa sataşyk gülünma, cehennem madyr diýip bagat can yakıp aýdýan da bir timen peýdasy ýok. Näme? Hudaý saklasyn olaň ýüreklerine mohr basylan bolmaly ha. Ýürüýçilik bir mohr bar arşyň aşagynda. Her kim cüret edip, cesaret edip de Hudaý we dininde däne gurrun tapsa, şol mohr getirilä karşyň ýüregine basylýa, ondan beýle din gurrunlaryny hiç düşünmeli ol adam. Her näzire can çekeniň peýda bermeli ol adama. Hudaýyň guran adamsy bolýar da Hudaý saklasyn. Ýöne ýüzünde nursyz, ýüreginde imansyz adam bolýar da. Adam gerek bir azıcık kepleyen kevinne habardar olmak gerek. Ýöne şu döwregindäki güllürjek bolup bütün o dünýäniň ýakamyl däl ha. Türkmen aýdmaýarmy? Yerin bilip harçlasaň jüwüň pul çökönmez diýe. Yerin bilip harçlasaň jüwüň pulu çökönmez. Sözüň bilip kepleseň ýüzüň nury dökülmez. Sözlejek sözüň bir bil aňla oham kepler. Kim derekli kepläp otýan? Kimden kepläp otýan? Kimleri güldürjek bolup kimin gaharyny getirip otýan? Kimi begendirjek bolup kimin narahat edip otýan? Adam imanyň içinde gelip duran adam aňlamak gerekdir ahyry musulmanlyk bolsa. Amma ikilenji ayetde gelen görürüm. Hudaý saklasyn. Kıyamet gün bolanda tamamy halaýyk mizan terazun döwregine üýşende adamlar emellerini şu dünyada eden ýagdaýlaryny terazide goýulyp çekilen zamanynda bir tarapda sogap, bir tarapda günahlar çekilip duran zamanynda adamlar üç tüýsüz boljak ey musulmanlar. Üç ölen adam boljak. Bir näçeleňe amallary terazide goýulyp çekiljek. Sogap ne kadar var, günah ne kadar var, ohum geçiriljek. Bir näçe adamlar var, ezbis sowabı kan, ezbis günahı yok, peygamberler ýaly, olaryň amallaryny çekilmänjik dogurjak, cennete garşyn, beheşte garşyn ýollanyljak. Aslan terazi mizan gerekde olara, günahı yok, şudur şu sowab bolan, geçiberim diýiljek. Amma üçlenji bir näçe adamlar var, amallary teraziye salynmaganjak, dogry dowlukha garşyn geçiriljek. Ulazina kafaru bi ayati rabbihim ve liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Şu dünyada Allah'ın ayetlerine kafir olan, kıyamet günü kafir olan, ýöne maskaralap, ýogalap ýüren adamlar fahabitat a'maluhum, şu dünyada imanlaryny hiç etdiler. Şu dünyada edence sogaplarını hiç etdiler. Fela nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna.
Kıyamet gün aslan terezi mizanı koyulacak da şol adamlar üçünliktir. Hudaý taklasın, la havle ve la kuvvete illa billah. Sen de mizansız geçmeli, yönü doğru doğruğa karşı geçmeli la. Şu yovalayan adamlar var. Dini maskara ediyen adamlar var. Mizan terezi yok evlerinde. Evlerinde hesap yok. Bedune hesap doğruğa girmeli yani. Nazır peygamberler ya adamlar bedune hesap cennete girdiler. Bir dini yovalap maskara ederler bedune hesap. Mizan terezu görmeyeni amalları aslan ölçüne alıp oturulacak da yeksere cehenneme atılacak. Doğru ayet kerimesi falan nuqim lehum yevmel kıyameti vezne. Kıyamet gününe ölçüyü koyulacak da şolara. Mahtum oli sırın dostlan gizleme. Biwafadır namahrama gözleme. Ümsüm otur halk içinde sözleme. Sözler bolsan söz aslına yet yaxşı diye mahtum oluşan. Önçeğe kipleme de otur. Kipleyecek bolsan kebin düğünü yet. Nemeden kipleyecek bolyan? Nemeye dille girecek bolyan? Kimden kipleyecek bolyan? Kipleyen kebine havardar valla. Bir moğu dilim direkli kıyametin hemişelik yanından bolama. Biz evvelkisi yahuzuna fi ayatina min ayetlerimi oyuna tutunyan adamlar diye Hudaý Taala katı havardar olmalı gurrundur. Nemeden milleti güldürecek bolyan, nemeden gurrun tapacak bolyan katı anlamalı zatlarımızın biridir. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.